kadir bilmez. Kaka, hiç sadık inanma bu dünyada. 5 gün yalancıda her kim zat böyle. Dayda golmaýaşmy? Golbalam. Çayca gaş goýup bereň size. Dayda siz bilen bir gurrun gatda. Aýdyr balam dinleýän. Seredon daýdam. Diýdaryňa ýagdaýy beýle boldy. Haçan ýeljegem belli däl. Menem inni gelejegimi, durmuşymy kuletesim bilen şunça garaşdym. Şunça ýerine oturdum, başgalarmy sakladym. Ýani menem öldürmüşüm gorasym meýle, öz gelejegimi pikirlenesim meýle, gyýdymyň gelejegini pikirlenesim meýle. Gysgaça aýdamda eger ruhsat berseňiz meni ejemlere gitjek. Gaýdym balam, saňa näme diýin? Indi munça garaşdyň, indi azat garaşaý. Näme balam, maňlaýyny ýagalanşydyrda. Oğlan wagtam gyzmarakdy. Näme diýin? Ýene bir azat garaşaý, bir ýerlerden geler çağın. Haçan ýeljegem belli däl daýda jançynym bilen ýen. Menem islam okşulatlaryň bolanyny elbetde bizem dilä balamyz okşulatlar ýani. Inni çynym bilen gitmesem bolanyk. Balam sen ýaşy bolýan da, aktyjağım maňa goýmança bolýar, höwer bolýar ýanymda. İçim ysmady ýalaky. Galaýdan kem göremek da balam. Menem siziň ýagdaýyňyzda düşünýän ýene siz de meniň ýagdaýyma düşünün. Meni bagşlaýan daýda. Salam Ejejan käbä. Meniň ýagdaýlarym gowy. Meni alat etme. Men size 5-nji hatym ýolladym. Ýöne sizden jogap gelmedi. Janyň olursaňmy Ejejan? Leýli, gunaýjan gyzym gowy. Inşallah nesip bolsa menem ýakyn wagtlarda boşap bararym. Hemmäňiz meň ýüregimde. Janyň sag bolsun, meni alat etsen. Janyň sag bolsun, meni alat etsen Ejejan. Amcan, salamu alaikum. Wa alaikum. Olmaya daylan. O. Hem bir haýyş bardy sizden. Şu mirdört ejemler wagtyny taşlap bilmersiňizmi? Ýör. Ýöne pulum ýokdy amcan. Bolýar ýör. Gaýraty da. Bolýar. Sag bolun. Öýüne edip galsam kam. Ejem birden beýlen bir zat bolsa näme? Pulum bir alada. Bar bir zat diýerni. Salam alaikum Didar daý. Oo, wa alaikum assalam Eldarjan. Omjugym. Töwerem ullo kan oglum bolupsyň. Janyň sagmy? Daş, görmedim. Hoşlukmy? Köpdenler görmedim da. Ay bir samsykly etdik de jigim jan. Nigeç gitdi. Ogam zat geldim dolan. Gowmadyňam. Daş, Ejen kakan emmes. Janyň sagmy? Gowam. Gornym, gow bolsaň bolýar. Menem näýe? Baram. Sag otur. Janyň sag bolsun. Begendim görüp. Men. Näme gidemde? Kiçik oglanyň 5-nji klas. Madiyem tügelen 10-njy klas bolansyň. Awa. Hay maladetçiyim. Janyň sag bolsun. Kol seredöňiň urşup tewşip görme. Odama nirde bolsaň, hoşama aýly spaýly bol, bolmanym. Sag bolam. Biziň ýalňyşlamy etme. Baram. Sag bol James. Salam. Käbäm ogluň geldi. Näme köreplep durlay berdi. Çallarym uçup baranky. Leyli. Ece. Nirde bulan? Käbäm nirdesiz? Näme köreplep durdy. Näme göçdilermi kabullar? Ejejan. Leyli, käbäm nirdesiz? Näme boldy size? Toğu teşman gencinin kapısını hem çok çıkı. Toğu bir diraydım kapıyan kalk göreyim. Adam mı? Kim var?
Siz peda çıkan oklağa kim maka öýde bir gireydim ha. Ay didarca. Mahum gelece. Salamu aleykum. Geldin mi jeyim? Gözüň aýdym. Sağ ol. Haýdaňyz gelsin. Mena geldim olin. Öýüň içi tümlük möýkerep, käbäm ýok, leyli ýok, çağalym ýok. Nirde hemmekşi? Mahum gelece. Sen jeyim. Sen eşitmedin mi? Ejem barady. Your attention, please. This is the final call for passengers of Kappa Airways on flight number QR959. Please board. Good night, Needham. Needhamcan. Kaka. Bağışla, men seni kiçik wagtyň taşlap gidelim. Men sen näet bulalalyňam bilmedim ha canım. Hemme zady öz elim bilen etdim, bağışla meni. Sen kakyn görürsün gelmedin canım. Kaka için sen kovdalardan diýdi, gowarma diýdi seni. Ejem doğru diýipdir bala. Kakyn gow adam däl. Ejem näme diýse ejem diýenlet bolma. Sen gow ejem wa. Hemme zat sen kakyndan boldy canım. Şulan çok ýanyňdan alyp git. Nirde bolsaň sen gorar gyzyn. Enne uçarma dedik ya günay gideli. Yor. Thank you for choosing to fly with us today. For all remaining passengers, please make your way to the gate immediately. The aircraft is ready for departure, and the gate will be closing shortly. Günay näme bolýar sana? Ha? Şunça wagtdan soň etmeýän hereketlerini edip başladyňmy bana näme bolýar sana? Ha? Ece kakam kovdalardan ala kakama maglaya kakama kidayeli. Balam, hemme zat olary ýaly aňsat däl çağam, dinle meni. Menem islemedim kakan şeýle bolmagyny, menem islemezdim ikimizden gitmegimiz balam. Ýöne hemme zat durmuşda olary ýaly aňsat däl. Bilýärmi çağam? Şok üçin näme bolsa şoňa razy bolup ýaşamaly bolýar. Balam, ağlama çağam, ağlama. Kakam bu zatlan bolmasın islemezdim balam. Ağlama çağam, ağlama. Yürü balam gidelim. Ağlama çağam, ağlama.
qakarlı bakyan sen mama Caninem, cana caninem Sallılar zannana ecim yok günem Oğlunu ecim can Hudaydan dile Sen dile Hudaydan dile Yanam ecim can yanam Yonkudulur mana güne anan Anan ecim canınan Qaytalayan günem yok ecim